bir balany illen bermen ody naga dostum musulmanlyk bollar. Onu 9 ay göwräňde götürüp, dünýä getirip, iýdirip, içirip, ul oldup däni yola salyp, inni ýörjän edip, inni aýagy üstüne galyp, inni şuň zähmetinden geçdim diýenden soňra, inni muň oturup meýwesini ýejek diýenden soňra, çağan balan elinden gitmeli. Çağan gitmek musibat bir fikretden görüň. Kan adamlar häzir günetselin şu gurrun eşdenle gözlerinden ýaş tygyrýan insanlar var. Awlatlary, balalary, çağalary kişiklikde, ýaşlykda häzir öýermäke, öýerenden soňra dünýeden ötüpdirler. Ölüm dagynyň asty eteginde galypdyrlar. Ey musulmanlyk bollar. Şolara bir ýürek giňlik bolsun diýip aýdýan şu urdumy. Bir wagt Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem oturşugyna däni bir adam gelerdi diye yanında bir 5 ýaşan, 6 ýaşan ogluny getirerdi. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam da wagt berip gurrun berip oturanka käde gözi düşürdi şol adama. Öz balajygy bilen gelipdir. Balasy ewine oturan. Soňra bir näçe wagtlap şol adamy görmäpdir Peýgamberimiz. Oturşugyna gelmäpdir ýanky adam. Peýgamberimiz soraglapdyr. Mali la ara fulanan. Ey sahabalar hani şu tüýsli bir adam gelerdi de ýanyna çağıjygy bilen göremäkde men şugullem şonu idi. Ya Resulallah dedi. Ona musibat geldi dedi. Musibat düşdü dedi. Wah näme boldy? Şu senin görenje çağan şol däni çatlady, dünýeden ötdi diýipdirler. Şonda Peýgamberimiz eglemäň meni Allah'ın gidim şoň öýüne garşy inip şol musulman bolan ogly däni dünýeden öten musibata giriftar bolan adamyň öýüne barypdyr. Oham oturulmuşlukla narahat bolup. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam bulara däni qysga bir gurrun aýdypdyr. Ey falany diýipdir. İki iş aýdaýyn haýsy birsin söýýärsiň diýipdir. Aya isliýänmi balan çağan ulalsın. Gözeğinde däni adam bolsun, öýlü bolsun, iýilli bolsun. Halkyň çağaty ýalyk däni öýüňe gelin gelsin, aktyp öňsün. Şeýdip ulalyp gitmegini isliýänmi? Aw la ta'ti gadan baban min abwabil cennah illa wajadtahu qad sabaqaka ilayhi yaftahu lak. Ya da kıyamet günü däni turha tur bolup sen baranda haýsy cennetten gireýinip cennetin haýsy kapsynyň agzyna däni baryp ýetemde kafini öňünden açyp hoş geldiň dädim, hoş geldiň nänem dip öňünden çykyp duran ogul gerekmi ýa haýsy bir gerek diýdi. Haýsy bir nesdiýän şu dünýede ogluň ul bolup adam bolup halkyň ogly ýalyk bolup netije görjekmi? Ya ýok oglulukdy geçdi. Amma kıyamet gün cennetin haýsy kapsyndan gireýin diýsem kafini öňünden açyp berip hoş geldiň enem, hoş geldiň atam dip duran oglan haýsy bir gerek diýdi. Onda ýanky sahaba diýdi. Şo ikilenji aýdýanyň gerek, kıyamet gerek maňa ya Resulallah diýdi. Şonda Peýgamberimiz fazalika lak. Onda şu sana üçin basaňa diýdi. İnşallah kıyamet günläni turdun her cennetin gafyndan giresin gelse ogluň gafyny açyp berer sana diýdi. Subhanallah. Sahabalaryň birisi bardy ýanynda, Ansar sahabalaryň birisi. Ya Resulallah diýdi. Hada li fulanin khassa. Bu aýdýan derejäň diýdi, bu aýdýan sowabym fakat şu benne üçin hasmy diýdi, fakat şu musibat gören üçin bamy diýdi. We ya beýleki musulmanlar üçin bamy şu derejede diýdi. Peýgamberimiz diýdi: "Bel kullu men halaka lahu faratun minel muslimin kana zalika lah." Rawahu Tabarani. Belki diýdi her musulmana bir balasy dünýeden ötüp elden beren bolsa hemmesi üçin bardyr diýdi. Kıyamet gün baralarynda cennetin gaflaryny açyp enem hoş geldin, atam hoş geldin dip ewlerinden çykyp durjakdyr diýdi. Wallazi nafsi bi yadihi inna as-siqata la yajurru ummuhu bi sirarihi ila al-janna idha ihtasabathu. Rawahu Tabarani. Men canım elinde bolan Hudaýa kasam içýän idi. Ol çağı dünýedegiden öz zaýynda bir zinana bir eneyke göwresindäki çağı kamil bolmany naqys bolup da düşýä. Şol düşüp de kıyamet gün bir tekmil insan bolup bir çağı bolup da
Kıyamet gün enesinin däni könögünden çıkıp, enesinin sininden asılıp çıkıp, ödü bilen cennete karşın ilçek dittir şu çağa. Subhanallah. Ey musulmanlyk oğullar, şulada men Sire-i Ummahatul Mu'minin oturuşuğun içinde enemiz Hazreti Rahime Eyyub aleyhisselamın maşgalasının üstünden gelen musibetke bağlalarını ellen verip, çağalarını ellen veriptir. Ve şu musibete gereftar olan maşgalalara enelerimize, ayallık ollarımıza nasihat edip aydiyan bir dünya fani cay, imtihan cay, finev cay, şeytan vasvasa eder ve nemeden günahmadı. Huday mena bağlamı allı, çağamı allı, gözümü önünde değerli, ululup öğrenci oğlum, gününü sanap gören oğlum, iyidirdim, içirdim, giydirdim, yürüttüm. Indi bir adam sanına koştuktum, elimden gitti diyen, şu musibet düşünme oğan, basım dayani şeytan vasvasa edip her zatlar fikrine salmaka, Peygambercan aleyhissalatu vesselamın günü yadına düştüm. Feniki bir çağan ellen gitti, iki çağan ellen gitti. Fikret, rahmeten lil alemin mulk gelen peygamber, tetimmeyi doğru zaman mulk gelen peygamber, yer göğün şoň üçin yaradylan peygamber, lewlak tacını giyen peygamber, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme näçe däne şujura agyr musibet üstünden geçti ha? Näçe bağlasynyň çağasynyň awlugyny, dağyny gördü ha? Peygamberimiz kıydı Zeynep selamullah aleyha 32-33 yaşındaka dünyadan ötenliğin awulugyn görüpdir. Bir oğul bir gyzy koyup gidipdir gyzy. İki aktığı galypdyr Peygamberimiziň elinde. Onun kiçi gyzy Rukayya selamullah aleyha 27 yaşında. Peygamberimiz baka. Hazreti Ümmü Kulsum 25 yaşında. Çağası baya yok. Şahalatlarda Peygamberimiz gyzylaryny ellen berdi. Erkeci oğulları Kasımcan, Abdullahcan, İbrahimcan 5 yaş, 2 yaş çağa dayanıp çağa kalar dünyadan ellen verdi çağalarını. Bir Bibi Fatıma gyzynyň ölümünün awulugyny görmedi. Başka hem oğullarının ölümünü gördü. Peygamberimiz aýdýar: "Men asabethu musibetun felyezkur musibetehu bi fe innaha min azamil masaib." Her kime bir musibet yetse, şol musibetini menin musibetimi däli deňişdirip görsün dipdir. Her kime bir ölüm awulugy yetse, şol kıyınçylygyny mana deňäk görsün dipdir. Şol inki ölüm awulugynyň kıyınçylygyny gören mendir dipdir.